Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunkü temamynyň ady aňyny ýitiren dinamyz diktator Berdimuhammedowyň bir kanun prezidentlik kürsüni eýelemek we Türkmenistanyň gyzyl pullaryny oğurlamak üçin saýlap alan ýoly. Ol haýsy ýol saýlap aldy? Özbaşda onuň ýoly ýokdy. Sebäp näme diýende Berdimuhammedowyň hiç ekonomikada da siyasatda da halk bilen işleşmekde, yurt meşverinde ullukan halk bilen işleşmekde, ara gatnaşyk etmekde hiç ýyly tejribesi ýokdy. O şoň üçin SSR ýykylandan soň bir oligark sistema döredi. Yani Berdimuhammedow şu sistema ananca girmeyen başardı. Ol diňe yurtdaşyndan howslar çykýan adamlaryň maslahaty bilen işledi. Şu wada çendem şoň bilen işläpdir. We oğlunam şu maslahat bilen prezident saýlady we şoň maslahaty bilen 2016-njy ýylda konstitusiýany etdi. Özbaşda Berdimuhammedow hiç bir zat başarmady işlendi orunda. Onun başaran ady näme? Onun başaran ady şu öňkü tarihte bolup geçen diktatorlaryň siyasatyny öwrenmek we şonu Türkmenistanyň içinde ulanmak, halka garşy ulanmak, halky edip saklamak, siyasatyny öwrenmek we şu siyasaty ulanmak Türkmenistanyň içinde. Öňkü diktator bilýäňden onuň adyny hana oturjakda aýtjagymda diktatorlar bolup geçdi, SSR'de de we başga ýurtlarda da Berdimuhammedow şolaryň tejribesini ulandy öz siyasatynda. Şoň üçin ol yurtda ne ekonomikany ösdürdi, ne yurtda kanun ýöretdi, ol hiç etmedi. Ol diňe halky ezdi, izarlady, basdy, türmelerde gynady, öldürdi. Ýa sebäp boldy şolaryň ölmegine. Inni Berdimuhammedow başga da bir ýene başaranlady. Olam şu daşynlaky maslahatçylaryň aýtmagy bilen diňe özüni reklam etdi. Şu soňky döwür esasan YouTube we beýleki internet programmalaryň dünýä ýaran döwründe bir reklama diýen has ul rol oynap başlady. Şol adam yalançymy, ýa weleznamy, ýa ol jinayet edipmi? Tapawdy ýok. Şonu reklam edip, şonu arşa çıkarıp many başardylar şu internet teriştelerinin üstü bilen. Berdimuhammedow da muny düşündirdiler. Berdimuhammedow özüni reklam edip başlady. Soňdan kim daşyndan şu Türkmen siýasatyny öwrenmek islese, ol Türkmenistanyň içine girýär gülalarlygy bar ýa. Şol Türkmenistanyň programmasy bar, telewizionyada o her gün nimet görkezýärler. O taýda ýa ol atyň üstüne otur. Ýa weltepi tutup ýa köpçüligiň içinde. Muňa özüne näme diýdirmek istedi? Bu adam köpçülik bilen biler. Bu adamyň dünýä garaşy ören ütgüşük ýa-da bu haýwanlar bilen düşünýär, atada minýär. İtem taklayan eken bu adam. Däpli suru köp ünsürýän eken bu adam diýdirmek istedi. Bunu näme üçin etdi? Daşynaklar üçin etdi. Buna etdiren şu daşynaky maslahatçylar. Awa. Şeýdip Berdimuhammedow köp wagtlaryň adamlary arlap, ýurdu talap, awa tozdurdy. Yani ekonomika ösmedi. Adamlar işsiz galdy. Kanun ýöremedi. Garip düşdü bütün Türkmen halky. Bir yerde sonra o käbirler diye içinden niye döretmeli ya, uçun niye de içinden döredip diye şu ne siyaseti ütletmeli ya. Türkmenistan'ın durumunu içinden siyaseti ütletmek mümkünler. Sebebi Türkmenistan'ın içindeki siyaseti o daşından Berdimuhammedow tarafından transformer edilen. Berdimuhammedow şu daşynmaky güýçli başga ýurtlarda dowam edýän diktatorlaryň kopýasy. We şol öz kopýasyny paddeşke edip durdular şu wada çenli. Şoň üçin Berdimuhammedow
şol öz häkimiyetini ýöretdi, rejimini ýöretdi we Türkmenistana Absurdistan diýip at koydular. Berdimuhammediň hiç ýerde daşary ýurtlarda, Ýewropada ýa Amerikada ýa beýleki ýurtlaryň öňünde siýasatçylaryň öňünde hiç ýyl awry ýok. Türkmenistanlarda ýekece bir mineni var, o da Türkmenistan Absurdistan. O Absurdistan'ım nirden döredi? O Türkmenistan'ın içinden dören o. O Türkmenistan'ın daşından geldi. Onu Türkmenistan'ın içine transforme ettiler. Şu halk, orşosu pakorn halk değil ya da, boyun öğüyen halk diysek oluyor da Türkmençe. Şuları boyun öldürmeli, şuları yani siyasat yönetmeli içinde, özünü reklam etmeli, halkı izarlamalı, basmalı, gurretmeliler diyen siyasat. O Derdim Muhammed'e daşından öğretiliyor. Derdim Muhammed'in özünü şu tayı koyup, mesela öz başta koyup, sen şu işi ettiysen, ya şu yurdu yönettiysen göretip bilmeye. O görünüp durağın. O yönetik bilmedi. Onu şu daşından öğretilen naatları has borçundan veter edip yurdu yıkıp tağladı. Ve de onların aşını halka karşı koydu. Şu an Derdim Muhammed filan karnaşı diysen bütün halkı öğreniyor onu. İnne bulan yaşamana Türkmenistan'la garmana hiç yağda yok. Bu Türkmenistan dolandırmana yağda yok. Şu öz etmişlerini yapmak için şunu bastırıstırılıp halktan gelecek ki nesillerden gizlemek için oğlunu getirip koydu ve onun öz başta şu daşından öğrenen reklama siyasatı bilen tasavvur ettirecek oluyor. Onun haysiyetini, onun siyasatını, onun özün alıp başını, o yüzüne edilen makyajla şunun hemmesi şu Derdim Muhammed'in şu öğrenen naatları. Öz başta hiç adam bilen oğul adam. Şäderem şunu öz başta koyun ve şu tokoyun önünde oturduk. Şu tokoyun anırtına çıkmayan, şu tokoyun anırtına çıkmana yolunu tapmayan şu adam. Şolar ýaly Derdim Muhammedov, şolar ýaly adam Türkmenistana lider boldy. Onu lideri denem daşyndan inni şoň üçin ýanky soraw gaýdyp gelýän içinden ona karşı çıkıp onu ayırmak mümkün. Dine daşından ullukan siyasat, ullukan kuvalda bilen şol nimeni vursan, paknanı vursan, ağacı yarıya, yarılmayan ağacı yarıya şol. Şunu bu içüden vurubilsen. Çağakan, bunun 969 yılda elbet gar yağıp Türkmenistan'a soğuk oldu. Atan pahira kesel yatırdı kakamam 2 mektebe vatnap, ertir 1 mektebe eýlen beýleki mektebe vatnap okudyady. Bizi ekleme üçin galanca diýdi. Men şonu öýde walyn ýeketek bir şol odun döwejek adam, ýaşy ýa-ni 14 ýaşymda. Şu wagtda ilki uryan alyp bilen moksoň ýuwaş-ýuwaş şu agyrrak nimeler götürüp urup şu paknalylar bilen kökleri, ullukan ağaçların köklerini, düýplerini, öýlerini ýaryp şu peşte ot ýakyp içerini ýylap ýatykda. Türkmenistany ilk etmek üçin şu paknany goýup üstünden kuwada bilen vurup şu diktaturany ýaryp typ etsen ana şonu Türkmenistan ýörýär, ütüýär. Ve Türkmen Halk Respublikası dörüyor şonma. Şonma bu binamuslar, bu akılsızlar, bu ansızlar yerlerine girmeyene deşik tapmaya. Biz adamları, Türkmen hareketinin azaları ve beyleki progresif hareket ediyen Türkmenistan'a demokratiya getirmek isteyen adamlar birleşelim. Ama biz birleştik 12. fevral'da 2022 ýylda köp guramalar bize girdi. Biz şu an Türkmen Birleşen Demokratik Frontu hareket. Şol Türkmenistan'a demokratiýany getirmeliyiz. Kim näme diýse diýler. Demokratiýa diýmek. İki adamyň ara gatnaşygy, söhbetdeşlik birek-birege hormat goýmak, birek-birege diňlemek
ve sen onun pravasını basgarlamalar, oğlum sen kini. Ana şu demokrati değil ya. Ullukan maştabda, respublikan maştabında kanunlar demokrati olmalı. Demokrati için ulanılmalı. Ana şuna demokrati değil ya. Ve ekonomikanı östürmek için ulanılmalı. Halkı sosyal taydan üpşün etmek için ulanılmalı. Ana şuna demokrati değil ya. O demokrati deyip o daşırdan var değerli öküya göle getirilen okşa içini bar Türkmenistan'ın neme palta meydanlarını baskılap, oğullarını baskılap çıksın diyen manına bunlar halkı korkulmak istiyor. Olur ya Allah yok adamlar. Doğru düşünün. Demokrati deyimin an düşünceni östürmek, an düşüncen üstünden östürmek. An düşüncesi bulmadık adam demokratiye düşünmez. Ben size sağlık dileyen kanaatlı olun. Biz bu işin uğruna işlev atıyoruz adamlar. Gece onu işleyiz şunu. Koyamlok şu işi. Nisip olsa bu da atlara ben baka verip oturmayın daşından bolup geçen atlara. Yönüşü bolup geçen atlar. Yankı şu Berdi Muhammedova maslahat veren adamların çüren ağacın basım yıkılacaklığını görüyor. Şundan son yemmedat düzelir. Nisip olsa neyme elinden gelen olsa ettin bir taşından girer içine. Şu aeroportta düşen günmet halkı şöyle taşımda aeroporttan Angrik varır Türkmenistan'ın Aşgabat şehrinin orrum ortasına halkı taşımda yığınan şöyle biz ilan ederiz. Türkmen diktatorasının yıkılanını ve inni Türkmen Halk Respublikasının kurulacağını halkımın önüne beyan ederiz. Halk bize düşünür, halk bize karışıyor. Köp sağ olun, hem yanında can sağlık, maşallah avadan çıkın dileyen adamlar.